Guwanjym. Ibereýin şa köpçülikde. Köpçülikde diý, degme ýüzüne bas. Öýdäkiler görsün. Bellese. Arada Guwanç. Nomerini sorap, e, 15 bin ma pusatamyzdylar. 15 bin ma dos. Boýun alanok bilmişma şo ýanyňdaky. Näme näme? Boýun alanokmyşma şo ýanyňdaky. Boýun almadyk agyr syran bolup otyr ha. Bol buga seret ha bola bolsun. Menem gaýran gyz diýip aýt şoňa. Boýum 1.70. Boýuňam 1.70 dämi aýsaň Lara? Boýum 1.70 podpisat edeýin. Salamlaş Guwanç, dil tutulan bolýar şo seni görüp şoga girip otyr. Menem kutrawkaly. Guwanç. Gürleşenok meň bilen. Töwir galdyryp otyryn öwlüýäň deňesinden geçip barýar. Gowumy? Gowy ýagşy trofka nirsinden? Da TikTok ýa-da täze Habardan. Habar köçe. Kadir dälden ýany. Ha? Kadir dälden ýany. Kadir dädem näme diýip Ne la ýa Lara aşakdan çyzyp 77 77 77. Oglanlar 3 gol 3 gol 3 gol mafia. Thank you brother. Gunça ýüzügi eritdiňmi? Hem ber bir pro. Ýok, o ýüzük berip boljakmy? Gaý sakladymy? Dur efi. Ol sesine. Gowy gowmy özüňem Abdylla? Aý uslamda adam kän öýdýän mende wapşe adam ýoga. Barmakçylam. Aý sende adam ýaman kän öýdýän uslam. Bas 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 iki kız. Aý mende İki kız adamam iki ýok. kız. User. Thank you brother. Sana dönelim. Şamil nirde? Evet, Yok on profilime giren goýulyp goýmadyň göreni profile çykypdyrmy? Şamil Balkanda. Gelmiyor mu? Podpisçikler. Salowmaleýkim. Näde? Näme? Näme müň prosmotr boldy? Islam. Yok. Şu adaşdy maňa şu wagt. Ha, e, Islam. e, täze wideo goýdum lenta goýulypdyr. Ma şol ara ikinji telefonyň barmy? Ber bunu. Islam. 555. 15 müň prosmotr ma ýa. Men diňlänokmaý, diňlänokmaý Islam. Näme diýýäň? Lara bir wideo goýdum uçup barýar diýýär şu müň prosmotr bolupdyr 7 minutda. Aýdyber. Gapdalyň, gapdalyňdaky naka sumalakly otyrma ýaman agyr welin. Aý bizde syraýaly köpçülikde aslynda bilýäňä živoý. Živoý eje dem alsa bolýa welin şu taýda köpçülikde agyrdylar. Goýul goýul saýlan bolsa bolýa we živoý. Adam kän aýdym görejek. Adam känli gürläp bilen şu gol TikTok alma ýazyp otyr arkaýyn bol ýazdy. Nomer ýaz muňa. Goýuldymy? E, video uçup barýady. Beýtmäňde. Goýuldymy? Ýok, şuňa ýok. Eý. Ha? Repost, total video goýdum uçup barýar şu repost etsene girsene. E adamlar. 500 adam hemmämiz lenta girip soňky video repost ediň bas bas bas. Siz nirä barýaňyz? Ýa video düşmez syýomka. Eýýäm 104 laýk bolupdyr, muňa derek uçdy bu video. Selbi bilen täze video düşdüm, chat. Girýäs, laýk, repost, sroçny. Repost, repost. Lara aýyrsana maskajyňy. Ýok, Görkezsene ýüzüme maşyny. seret-de. Awadanyň. Awadanyň görkez-de. Goý, ýüze seret-ä. Alo. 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 Lara ýüzüň owadan ha. Gyýw, bu çiş zat ýokgy daň bilenem bir. Men oýnajak bolmasana. Aha 1500 prosmotr bolýan. Çet soňky wideo girýär. Repost uçdy wideo. Selbi Selbi bilen. Täze baýyň bet. Ýa şon ýalak bolaýýa. Uje 1500 prosmotr. Her kim repost etse häzir bar 1 million bol. Alo. Oo, salam aleyküm. Tanamadım ha. Ha, al Guwanç Balçy bilen gürleşjekmi al. Al bratiska Guwanç Balçy diňleýär seni. Ha, salam aleyküm ha. Vay, salam diýem. Wa aleyküm esselam. Gowmy jigim ýa, şum tatlar. Ahyrlagy gapdyryň da atda gatyň jiglerine. Göze şey tanalandan soň hiç kime ýüz berenak adamlar. Hemme zat saçet blok edin Guwanjy. Hakyky, hakyky. Gaty agyr. Görýäňmi ýüz berenak. Men on ýaly gülüp zat edip bolamaz. Şeýle agyrsyr. Göze göze men urýa. Ondan bäri sag boluň. Atda gatylardan da. Gaty gaty maý şu wagt. Hawa, 5 manat galýar. 5. Hawa. Getirin. Hawa, 2 manat galdy.